Jawan oglanlar daraň direň. Bu-da bu teberrum bilen, bu bahaçylyk bilen, zat bilen, o il arasyndaky resmi-rusumatlar bilen öýlenmek kyn bolguly. Ozam barmak goýýarlar, näme, wamy izdiwaç diýen. Bu wamy izdiwaç iki şu gün döwlet aga berýä bankyň üstünden henefi mezhebiň fykyna görä dogry däl şu. Men şu Goştunda Darlystasyndan sorap gördüm, Zahydanda Darlystasyndan sorap gördüm, Horasanda Darlystasyndan sorap gördüm. Küllenç sorsa şu dogry däl şu. Oňam dogry däl bolsa näme etmeli? Etmeli iş belli. A günde bir jawan oglan Tehrandan maňa şuň hakynda habarlaşdy. Ahun aga men talyban otuzda ýaşagly. Öýlenilmänýän, öýlenjek bolýan, öýlenmek maňa gaty gerekli, men harzym ýok, borjum ýok. Zam almasam başga ýolum ýok. Men näme edeýin? Men diýdim oňa sen tagwa ygtyýar et diýdim. Tagwa diýenleri näme? Göwräňi haramdan çekmek. Haramy meňzeşden çekmek. Şony pygamber aýdypdyr, El halalu beýin, halal-a belli zat, haram-da belli zat, şu ortada meňzeş zatlar bar, gaçyň şundan diýipdir. Wamyň-da hakynda sen eger barsaň, ol-a henefi mezhebe paýbent ulama-da dogry däl diýip aýtdy. Haýsy bir gözüňe döneýin dogry diýip aýtjak-da bolsa, halal diýip duran-da bar, haram diýip duran-da bar diýseň, pygamberimiz näme diýipdir? Halal-da belli, haram-da belli. Sen şundan göwräňi çekmeli. Onsoň şol göwresini çeken adam Allah Tagalanyň şol adama mededi bar, kömegi bar, nusraty bolýar. Onsoň ahun aga men näme diýeýin? Men diýdim Allah Tagalanyň aýatyny okadym. Allah Tagala şeý diýipdir diýdim. Ve men ýettekillah her kim Allahdan gorksa, günäden göwresini çekse, şübheli zatdan göwresini çekse, näme etjek? Yej'al lehu mahraja Allah men şoňa ýol açjak diýip. Ve ýerzukhu min haýsu la ýahtesib güman etmeýän ýerinden ýetirjek diýip. Allah Tagalaň wädesi daşy. Onsoň men oňa sen diýdim, tagwa ygtyýar et. Ondan göwräňi çek, git iki rekat nefil namaz oky, ýalbar, Allah Tagala sygyn, ki rahe Huda diri zut dare, suhtu suz nedare diýip. Hudaýyň ýoly öwlüni-artlyn biraz bolýar, emma Soram seň ýaşaýşyňda ýykmak ýok. Hudaý Tagala seň işiň bar ahyryn näme etdi düzýäýen. Häki türkmenleň aýdan gürrüňde näme diýýä? Oglan hawlugar tut wagtynda bişer diýýä. Hudaýa ýalbarsaň biraz öwlini artlyn bolar emma Hudaý seni seňki köklär diýdi. Goşal aýtşym ýalak daňdan-da şol maňa peýam beripdir. Ahun aga daň atmanka gapy açyldy maňa diýýä-de. Indi wagan ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap duran Allah Jelle Jelaluhu şu gije-gündize getirýän Hudaý Şo Hudaý ki bizi ýokdan bar edipdir, şo wada beripdir. Näme wada? Ve men ýettekillah, her kim Allahdan gorksa, günäden gaçsa, şübheli zatdan göwresini çekse, näme etjek ýa Allah? Ýej'al lehu mahraja, meni Allah şoňa ýol açjak diýipdir. Ve ýerzukhu min haýsu la ýahtesib, güman etmeýän ýerinden berjek diýipdir. Ozam şo taýda musulman doganlarym, halal-da belli, haram-da belli, zendigiň başyny Şu haram, harama meňzeş zat bilen başlama. Heşte evvel gernehet mimar kes, ta soraýa mirewet diwar kes. Başky kerbijiň gyşyk bolup dur, soňy-da gyşyk bolup gitýär, ahyrda gürhülläp ýykylýar. Men şuny barha tejribe etdim ýagny. Men barha tejribe etdim, at bermäsiň bilýär-de. Palany diýsem, özümiňki ýakyn palany diýsem-de belli bolýar. Öz tohmy-tijimde bolan zat. Dogany bar, ikisi-de Bamy Zawajyň üstüne arasyna galdy. Om o biri meň aýtýanyma kärräk gulak asýar, o biri ýok gulak asanak. Osam şol gulak asýan hatda şoň kagyzyna çenli aldy şol. Inälekem ertir baryp alan bilen. Osam maňa zeň urdy şeýle-şeýle. Näme edeýin men onda sen şoňa golaýlaşma diýdim. Şo gije-de özi düýş görüpdir, gaty gorkup, bulam oda okajak bolupdyrlam hulasa. Şondan turup, hopugyp turup diýýär, şoň gabaly ýaňky pul bar ahym, ýaňky şol zamyňkyny ýyrtdym diýýär-de. Emma o dogany aldy. O dogany alyp, şony sygryny satan şo boldy. Telewiziony satan şo boldy. Ýene bir zat satan şo boldy. Eziz-biziz boldy. Emma o dogany ki şony almady, häki tagwa ygtyýar etdi-de. Onda falany, sen şuny şeý diýýäň, hawa, sen Alla bilen mamla etmeli diýdim. Onsoň şo elhemdülillah şol rahatjakda öýlenip, rahatjak öý salyp, maşynly bolup, Aslynda bir äjip bir ýaşaýyş boldy, men gözüm bilen gördüm diýerdi Allatagala mededini diýer. Onsoň musulman doganlarym şuny biz ýalňyşmaýly. Dogry adam diýlen bolýar. Emma Hudaýa çoksaň, namaz bilen bolsaň, namaz jamat bilen bolsaň, çyn Hudaýa ýalbarsaň, şu ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap duran Hudaý şol işiň dogrulajak diýip wada beripdir inşallah-taala. Oň başda şu zendigiň başymyz bar ahym şuň hakynda Bir gowulyga, dogrulyga inşallah taala düzmek.